şeýle-de. Ejemem şeýle, şulam şeýle. Genjem ikimiz öläýýäs-dä ýöne. Ýuwaşaýyň, duraýyň diýip. Günaýdyň diýemok. Gowumysyňyz? Gowumy ýagdaýlaryňyz diýen. Otyrsyňyzmy sag-aman? Bu gün gün näme gün, aý näme gün bilemok. Üçünji günmi, dördünji günmi bu gün? Men iki günläp öýden çykmadym. Ýöne şu gün indi öýden çykjak nesip bolsa. Kofämem ýanym bilen alyp gideýin. Demläýin. Gowumysyňyz, turduňyzmy sag-aman, ördüňizmi? Şolar ýalak gideýin işe. Oý, işem boldy, sadagaň bolsun. Çykaýyn nirä bolsa-da, gyz, men bar-a, çyksaň gowy bolanok, çyksaň gowy bolanok diýip bar-a, iki günläp öýde boldum. Indi ýöne şu gün aktiw bolup çykjak, nesip bolsa özümi gowy duýýan. Şu gün ertirem hol alsam, onda hollamam gutarýar nesip bolsa. Garaz şolar ýalak. Men seň üçin geldim bu dünýä seň üçin ýaşaryn Her säherler oýanamda söýgiň duýaryn Seretsem aýly asmana seni görerin. Gep bilen gürrüň. Howwa Beki däde şu kamerany açýana ejemem başlaýar ýa sögýäler ýa biriniň gyzy gaçdy diýýäler ýa-da biriniň gepini edip başlaýarlar etmäýiň diýýänä etmäýiň diýýänä. Ejemiň gyzy da men. Stili şeýle-de. Ejemem şeýle şulam şeýle genjem ikimiz öläýýäs-dä ýöne. Ýuwaşaýyň duraýyň diýip. Näçe başaýym ýadymdan çykdy. Aýt. Neme daşary çykdym-a şu wagt indi howa zat gowy eken üç günden soň. O zat bu günem agşamragam ýene bir ýere gitmeli. Ondan soň ýene bir ýere gitmeli garaz. Sklada gideli Güläş. Sklada näme üçin gideli? Görkezeýin-ä işim zady. Hä häzir äkideýinmi? Bolýany gaýtşyn Gülennam alsak bolýar. Hawa şeýle sakylyp. Üç günden soň çykdym daşary. Bu nesip bolsa aktiw boljaga. Birazjyk özümi gowy duýýan. Indi gowulanşýan. Bize näme diýdi? Baý ýaşaýan ýaly diýýär. Meni wideo alyň diýen bolýar şu wagt. Biläkdem. Gaty aýnadam ýöne. Gaty galdyň ha. Meni soramana gelipdir-ä Beki däde. Janyň sag bolsun ýa. Göz degýär-laý saňa. Her kim şeý diýip ýazdylar. Bäh, ýaklap diýip ýazypdyr. Kofýamam ýanyňda. Gözden gorkubermeli. Glaza degýär bu. Glaza degýär. Muň ýüregi gitdi-ä gyz. Kimiň? Muň ýüregi gitdi. Ýüregini aldyrjakdyňmy sen esasy? Jan. Laýk zat gerekkä. Ýöne baýdajyk bolsaňyz baýdajyga biram oňa muňa rasprost diýýän näme otlaşdyryň ahyry näme diýjek bolýan size hem şuny sahranit edip alyň. Geçmäňde. Kyn dälä şu taýda bir iki mindiňizi aljak neme. Şu sabunda näme peýdaly Näme etseň näme bolýar soraglaryňyzy ýazyň şu tak men şu gün sklada gitjek nesip bolsada polny size görkezip aýlap nähili neneň görkezjek ýöne ýüzler ýüzleýjede ýene aýdyp geçeýin alýaňyzmy bir şu tagy alyň-da 40 manat Jaň ediň 61-lik 83 83 87-de. Aýlaňda alyň. O zat düýrtükli ýüzler üçin limonly, eger ýüzüňiz ýagly bolup düýrtükli bolsa. Ondan soň ýakalyň yzy, güneş lekesiniň yzy, düýrtük yzlarynyň yzy bolsa lawanta ýa-da gül alyň. Ondan soň geçme akylym, bir minut geçme. Hepdede bir gezek maçalkalamalydyr ýüzüňizi. Ine, hepdede bir ýuwmaly däl, maçalkasyny hepdede bir degirmelidir ýüzüňize. A tak şeýle günlerde ne şeýdip eliňiz bilen köpürçükledýäňizde köpürçük bilen ýuwmaly şeýdip obyçny sabun edip. Näme üçin? Sebäbini aýtsam, sebäbi geçme akylym. Geçme baýdaga zada basyşda. Sebäbini aýtsam, Ýüzüňiziň ýüzi gerekli bolan mikroblar, milejikler, syrçajygy bolýar ýüzüň. Şony her gün her gün maçalkasy, maçalka etseňiz, şol bahym öler. Ine, serediň. Ine. Hepdede bir, ine. Ýa-da köpürjigi bilen şeýdip günlük ýuwubermeli. Indi tonalka çalýan gyzlar bar, her gün hezil edýär, tonalkamyzy gowy aýyrýar diýýänler. Goşulamok ondan. Plan diýsem ýazan. Düýdüňize, gözüňize. Arkaýyn sokup ýuwup bilersiňiz. Hiç hili ajytmaz, tebigy sabyn sebäbi. Görmedik geçme. Maňa ynanýan, meni gowy görýäniňizi bilýän köpüňiziň, köpüňiziň bilýän meni gowy görýäniňizi. Prosto şu krem halk arasynda türkleň bepantol ýalak bolupdyr. Ýarasy bolanam gara krem çalýar. Ondan soň allergiýa berenem çalýar. Peýda edýärmi? Özüňiz alyp görüň, peýda edýärmi, etmeýärmi? Ony halkyň öz araňyzda gürleşiň. Özi iýýän bilýärler. Indi men size tanatjak bolýan zadym. Şu güneş kremini siz yp-dirik geçýäňiz. Ýöne güneş krem güneşden goraýan däl. Men bu kremi çykarmak üçin bara ýöne güneş kremi edip çykarmadym. 6 aýlap adamlar üstünde işletdim. Siz şuny barlap görüň. Prosto 150 manat bahasy bar. Barlap görüň. Özüňizem ine bir gezek şeýtýäňiz boldy hemme ýeriňize ýetýär güneş krem. Surata düşürip alyp galyň Güläşde bar 150 manatdan 64 lük 60 98 88 100 derde der Ine ýüzüňize ýaýrama şekli size peýdasy telefonyň yşygyndan goraýşy güneşden sowuk yssy howalardan goraýşy lýuboý kosmetologa lýuboý ýüzüňizi etdirmäne gideňizde hökman hökman size diýen Güneş kremi alyň. Muny seret. Ho, çalaňyzda myç-myç edip bir nemedenok. Prosto az çalsaňyz boldy. Bir bir sykarlyk çalsaňyz boldy akylym. Bu kremlaý. Alyň 150 mandan bahasy bar. Güläşe aýlaň şu wa alyň. Gara adam pahyr bir zady öwrenýärem şo şol öýtýär. Men gara öwjegem bolamok, etjegem bolamok. Sözüm ýok gara kreme. Söz zat ýok, slowa netu. Lälegiň gara imosy bar, tiktok, instagrama ýok. Imosyna girip görüň 864 60 98 88 aý 864 60 98 88 dogry aýtdym a ýazaýynda men gowusy ýazaýyn şoňa girip görüň imosynda gaty aktiw adamlaň ýarasynyň yzyny düşürşi ol bul prosto görüň adamlar bir adama biz etdireris iki adama ýüzlerçe adama etdiribilmeýäs ýöne şunam es geçmäň prosto alyň aldyryň 150 manat bahasy bar şu manat hatda zakaz beriň gyzlar Güläşe jaň ediňde gara kremem Etseňiz ediň ýöne güneş kremi geçýäňiz siz gyş tomus ýaz güýz dört pasylam ulanmaly kremiňiz şu krem ol witamin buda hökman hökman. Ýaramasa men täze ýük görkezmäne geldim. Salgy bersene göz girmäkä. Hawa. Salgy ber akylym göni. Köş taslama Gurbansoltandan taslama düşüp gelýäňiz. Gurtly tarap syrgynyňyzda 61-nji mekdebe ýetmänkäň 57-nji dom. Hawa gel bismillah bak. Gel içine-de ýeke uralım. Ýaman gowy zatlar geldi. Ýusup görkezýär görkezýär içim ýanyp seredip otyryn. Ýusup görkezýär görkezýär içim ýanyp seredip otyryn diýýän. Karoçi mähribanlar şu ýorgany ine şu ýorganyny Bizde, türkde, bilemok bärde nähili geçişini, indi bärde täze geldi öýdýän, hawa. Alanlar o zatda, toýda, almadyklar nämede boldular. Şo dereje şu ýorganyň nemesi, boýy kiçi bolsa-da ady-owazasy uludyr togalak ýorgan diýiplaý. Gaty kän adama zat ýetmedik ýorgan bulaý. Ine, Ýusupla bir adamlyk öýdýän. Hawa. Ýetmedikler Ýetişip ýetirsin. Serediň ýuwsak hiç zat bolýan däldir. Arkaýyn kir maşynyny alaý. Bir altmyşa iki ýigrimi gidýär bir adamlygy. Bir adamlygy. Iki adamlygam bar reňkinem. Ikä iki ýigrimi gidýär hawa. Üç sanam reňki bar. Şu bir adamlygyň bahasyny aýt onsoň. Silikon içi. 480 manat bir adam. 480 manatdan oňşugam bolar. Hökman. Hökman bolar. Dostawkada hemme ýerik etýändirler arkaýyn bolaýyň. Gowy ýagdaý ýüzüňi. Başla. Serediň, şuny bara köp kişi atlazdyr öýtýärler. Tipýar diýýär. Tipanok şul. Pagta, atlaz garylan. Şu mat zakaz berip alsaňyz bara akylym. Göm jaý aldyrýan brozdy. Ýaman gowy zat şulaý. Bahasy näçe şuň? 730 manatdan. 730 manatdan akylym. Ýaman gowy zat şu. Ine reňklerem barda görnüşleri. Buny bara On bäş reňki bar tüweleme. Serediň mähribanlar. Şuny bara alyň. Razmerem uly gidýär prostini. Batdal bolup gitýändir. Batdal bolup gitýändir şuň razmeri. Serediň. Prostini bar, 2 sany ýassyk daşy, i ýorgan daşy bar komplekt. Komplekt bul. Komplekt. Ýeke bir zat bardyr öýde, aýman komplektdir. Bir ýerik bar-a, şuny äkideňde-de bar-a, hä. Oý, gaty delje zat-da ine. Seret şeýle görkezeýin. Gaty gowja delje zat. Ýaman gowy zat akylym. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Gaz beriň gyzlar. Çynym bilen diýen. 730 manatdan bahasy. Bir reňki bar. 2, 3, içinde 2 sany ýassyk daşy, ýorganyň daşy, prostini bar. Özem uly razmer. Özem batdal razmerdir. Ýagny uly razmer. Arkaýyn neme reňk diýseňiz bardyr. Surata düşüriňde 863 50 10 01 telefon nomera jaň ediňde alyň şu zady ýaman gowudyr. Biziň ýerimiz taslamadadyr. Muny şulaň hemmesini göni özleri gaçdyda. Neme özi özi boýnuňy ýer edýän ýassyk şulay. Ine, özüň boýnuňy ýer etýär şulay şu ýassyklar. Ine biziň zatlarymyz gaty kändir gyzlar arkaýyn gelip alyňdyr bomy. Gelip bilmeseňizem. Hökman dostawka bar 5 welaýat bilen bile. Hawa daş.